Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baky tarap ýurdumyzda täzelikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'e dogulun münasibetli ýürekden gutdaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Türkmenistanyň başlygy Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'e tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk we egsilmez gujur gaýrat. Hemde alyp barýan işlerine uly üstünlükler gazanmagy arzuw etdi. Şuun Magtumly adnaky Milli Saly Drama Teatryny gahrman arkadamyz Gurban Guly Berdimuhammedowyň Ömrümiň mansatly täze kitabynyň tanışdyryş dawarasy boldy. Ýurdumyzyň medeniýet toplumyny değişli didimleriň ýolbaşçylaryny hemde wekillerini gatnaşmagyna geçirilen bu dawara aýdym saly çykyşlaryny utgaşdy. Munyň özi mehribaan arkadamyzyň ýaxşy işleriň berjaý bolýan mübarek Ramazan aýyny halkymyza eden sowgadynyň ähmiýetliginiň aýdyň beýany uruly. Dawaranyň başynda ýurdumyzyň Alparslan adynaky Milli Drama Teatrynyň artistleriniň gahrman arkadamyzyň Ömrümiň manysy atly kitaby esasyna taýýarlan edebi saly kompozisiýasynyň görkezilmegi ýatda galyjy wakalary bilen dawara adnyjylarda ýakynmy täsir galyrdy. Artistleriň ustatlyk bilen ýerine ýetiren çykyşlaryna täze kitabyň wakalary öz beýany tapýar. Dawarada çykyş edenler gahrman arkadamyzyň döreden giň gowrumly eserine halkymyzyň şan şöhrat edebiyetinden taryhynyň, paýhasly pederlerimiziň dünýä nusgalyk milli ýörelgelerini hemde umumy adamlar gymmatlyklarynyň öz beýany tapanlygyny aýratyn bellediler. Täze kitap halkymyzy täze zähmet ýeňişlerine uly üstünlikleri ruhlandyrmak bilen bir hatarda özüp gelýän ýaş nesilleri watansöýçilik ruhuny terbiýelemekde hemde ýaşlarda milli ýörelgelere bolan söýgüni potolandyrmakda aýratyn ähmetliler. Täze kitabyny tanıştyryş dawarasyna çykyş edenler gahrman arkadamyzyň Ömrümiň manysy atly ajaýyp filosofik edebi eseriniň taryhyň dowamyna şöhraty pederlerimiziň döreden hemde döwürleriň hemde nesilleriň ara barlanşygyny şertlendiren kitap bolmak bilen oň many mazmun mawatdaky ähmetini bellediler. Eseriň diliniň çeperligi täze kitabyň baý mazmuny bilen goşup oň gymmatyny hasartyrýar. Täze kitapda türkmen halkynyň müňýyllyklaryň dowamyna döreden hemde taryhyň durly döwürlerini kämilleşdiren, üstü ýetirilen milli ýörelgelere barada gurrun berilýär. Aýratynda türkmen halkynyň paýhasyndan kemal tapan ýaxşy desturlar özüniň insanperwerligi, hoşniýetligi ýugurlanyňy bilen tapatlanýar. Dawarada bellenşi ýaly çeper dörejiligi aýratyn gadyr goýan hemde diňe bir türkmen halky üçin näl, eýsem dünýä halklary üçin ägir türlü ähmiýete eýe bolan kitaplar döreden gahrman arkadamyzyň milletiň asyrly däp desturlaryna, milli gymmatlyklaryna hemde lukmançylyk ulgamyna değişli eserleriniň bardygyny bellemek ýakynmydyr. Bular dogrusyna çykyş edenler bu ýysanç bilen bellediler. Hormatly prezidentimiň parasatly ýol başçylygyna halkyň arkadaly zamanasy ýylymyzyň her bir güni şanly wakalary betlenýär. Gahrman arkadamyň nusgalyk eserleriniň dowamy bolan Ömrümiň manysy atly täze kitabyň mehribaan halkymyza sowgat bermegi bilen sizi tüýsürekden gutlaýan. Gahrman arkadamyň kämil zehini bilen dören bu kitapda şeýle-de bugün we geljek üçin ören möhüm başaňyşlary öňe sürýär. Olardan mukaddes garaşdyrylmaz. Hem işilik bir taraplygymyz, ata-babamyzyň beýik işleri, türkmen topragynyň güllap ötüşi, saz, söz, sungat, medeniýet, parahatçylyk, dostdoganlyk, insanperwerlik, milli garaýşlar, duygu düşünceler, döwletlik, siyasat, adalet, diplomatiya, tarih hem miras, şun hem geljek hakda söhbet açýar. Goý gahrman arkadamyzyň başy dik, jany sag, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadamyzyň şeýle eserleriniň dowamat bolsun. Arkadaly serdarymyzyň başy dik, jany sag, ömrü uzak bolsun. İl gün bähwitli tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Gahrman arkadamyň şu eserine, Ömrümiň manysy atly eserine göwnüňi diňlemek hakynda şeýle bir täsirli jümleleri beýan etdi.
Şol cümleler häzirki zaman ilminde ýöreýte aýratyn bir uğur hökmünde öwrenilýän zatlaryň biri. Gahrman arkadaşymyz şeýlegelýär. Göwnüňi dinlemek bu özüňi açmakdyr. Öz-özüňi dinlemekdir. Öz-özüň bilen maslahatlaşmakdyr. Adamy onuň özünden gowy tanap biljek ýokdur. Emma adam özüni açmagy, özüne dogry baha bermäni başarmalydyr diýip ýazýar. Insan öz göwnüni dinläp bilse, ol öz gelçegini gurnap biler diýen düşünje ilki döwürlerde şu gadim kitaplarda da bar. Ine gahrman arkadaşymyz şeýle ýa-ni göwnüni dinlemek hakyndaky şeýle düşünjesiniň aňartyna hem ata-babalarymyzyň düşünjelerini dünya garaýyşyna ornak galan urawaýatlar var. Istisnada bizim günlerimizde çenli şu urawaýat hökmüne gelen şeýle hakykatlar ilmi esasy düşünürip bilýär. Bu gahrman arkadaşymyzyň döredijligine mahsus aýratynlyklaryň biridir. Bizim taryhymyzda halkymyzyň däp desturlaryna düşünjesinde bar bolan şoňa urawaýat kysmy zatlaryň aňarsyna bir hakykylygyň durmuş bilen baglanşygynyň barlygyny aýratyn suwud etdi, aýratyn beýan etdi. Gahrman arkadaşymyz ömrüniň mansatly kitabyny öňe sürýän her bir pikirini, düşünjesini ýetwarly ilmi çeşmelere sallanýar, anyk durmuş tejribelerine dayanýar. Aslynda şeýle kitaby ýazmak üçin ağzyndan müňlerçe kitaby okumak gerekdir diýsem juda bärden aýtdymyz bolýar. Sebäbi şu kitabyň içinde adamzadyň şu ilki günleriniň şunuňda çenli bolan tarih ilikdüme beýan edilýär. Özem hem düşnükli hem çuňur manyly, giňiş manyly beýan edilmegi has täsirli bolýar. İslendik eser durmuş bilen baglanşdyrylyp beýan edilende has täsirli bolýar. Gahrman arkadaşymyzyň döredijlik ustatlygynyň kämilligine de anyk göz ýetirip bolýar. Egerde bir halky tanamak isleýän bolsaňyz, olary öwrenmäge de köp wagtyňyz ýok bolsa, onda ilki bilen şol halkyň nakyllaryny, atalar sözlerini öwrenip beriň. Çünkü her halkın atalar sözlerine, nakıllaryna, gysgaça aýtdylaryna şol halkyň dünýä garaýşy, durmuş hakdaky felsepesi şöhrelenýändir. Şol beýiklige de göz ýetirmek üçin türkmen halkynyň şol wagtdaky kämilligine akyl ýetirmek üçin gahrman arkadaşymyzyň ömrümiň manysy adly şu eseri tapylgysy çeşme bolup hyzmat etýär. Bir de şeýle ajaýyp eserleri sowgat etýän gahrman arkadaşymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak bolmagyny arzu etýär. Şeýle ajaýyp durmuşda ýaşatýan, şeýle hem gahrman arkadaşymyz döwletli ýol ýörelgesini dowam etdirýän hormatly prezidentimiziň janynyň sag ömrüniň uzak bolmagyny, ähli işleriniň urawat bolmagyny arzu etýär. Täze kitapda türkmen halkynyň taryhyna döwleti dolandyrmak, halkyň awadan ýaşaýyşyny üpçün etmek hemde atalardan galan ýaxşy desturlary her döwrüň ruhuna gywap derejede dowam etmek bilen baglanşykly pursatlar, anyk maglumatlaryň, baý gymmatlyklaryň üstü bilen beýan edilýär. Munyň özi hormatlar gadamyzyň täze eser döredenne köp sany taryhy maglumatlardan, anyk çeşmelerden netijeli peýdalanýan onyň nowatdaky subutnamasydyr. Türkmen halkynyň ruhy dünýäsining hasa baýlaşmagyna möhüm ähmeti bolan Ömrümiň manysy adly täze kitap halkymyz aýratynda ýaşlar üçin iň gymmatly hemde ähmetli gollanmalaryň birini öwürler. Çünki türkmen halkynyň beýik geçmişine, şöhratly taryhyna, bagtyar durmuşyna hemde milli gymmatlyklara bagşlanan bu kitap özüniň çeperligi hemde many mazmun mawatda ören baýlygy bilen tapatlanýar. Aydym sağlaş kışlardan koşuklu devam eden davara, oňa atnyjlarda ýatdan çykmajak täsirler galardy. Oň dowamyna gahrman arkadaşymyzyň Ömrümiň manysy adly täze kitabyny halkymyza sowgat eden üçin tüý sürekden çykan hoşalyk sözleri beýan edildi. Munyň özi halkymyz hemde ýurdumyz üçin ähmetli çäräniň ýakymly pursatlary, ýata galjy wakalary beslenýän görkezdi. Ýurdumyzyň synygy satlary belent ruha beslenen aydym saallary bilen pederlerimiziň gadimetden gelýän asylly ruhy gymmatlyklaryna ýurdumyzyň häzirki döwürde ýeten derejesine aýratyn gadyr goýan gahrman arkadaşymyzyň hemde arkadaşly serdarymyzyň alyp barýan ýylýur berkbetli beýik işleriniň wasbyny ýetirdiler. Halkyň arkadaşly zamanasy şygarasynda geçýän ýylyň ýurdumyz üçin ähmetli bolan şanly wakalary beslenmegi, ýurdumyzda halkymyzyň bagtyar durmuşynyň hemde mehriban watanymyzyň awadançylygynyň berkbetine gönükdirilen beýik işleriň oňy netije berýänini görkezýär. Gahrman arkadaşymyzyň täze neşir edilen ajaýyp eseri insan ömrüniň manysyny hemde halkymyza we watanymyza gulluk etmek nusgalyk mektebini açyp görkezýär. Şunun bilen baglykda gahrman arkadaşymyzyň halkymyz hemde watanymyz üçin bitiren beýik işleriniň ýaşlar üçin görülle mektebine öwürlendigini noktab, dawarada çykyş edenler täze eserin halkymyzyň aýratynda ýaşlaryň arasynda giňden wagt edilmeginiň möhümdigini bellediler.
Munyň özi halkymyz hemde ýurdumyz üçin bähwetli işleriň rowaşlyklary we senýanyny aňladýar. Çykyş edinler bular barada aýtmak bilen gahrman arkadamynyň zekininden dören bu kitapda esas ahlak gaýdalarynyň hemde ýörelgelerini beýan edilýänini öňe çekip bu täze kitapda asarlaryň dowamyna döredilen milli gymmatlyklaryň häzirki döwürde ähmetini ýitirmeýänini aýratyn belediler. Kitap ýaşaýyş medeniýeti, ananç hakyna söz, müňýyllyklaryň jümüşinden gaýdýan ýol ýörelge, adimiyete nazar, mukaddes Mekke Medine ziyaret, milletin ruh ahlak mektebi atly bölümlerden ibaret bolup, bölümleriň her birine toplanan maglumatlar hemde köp ýyllaryň durmuş tejribesi ýokary çeperçilik derejesine beýan edilýär. Umuman gahrman arkadamynyň ömrümiň manysy atly täze kitabynyň giň okujular köpçüligine niýetlenenligi aýratyn bellenildi. Täze kitapda beýan edilýän maglumatlar eseriň ähmetini hasartyrýar. Mehriban arkadamynyň täze kitabynyň tanışdyryş dawrasynyň ahyryna oňatnaçylar gahrman arkadamyza hemde arka dagly serdarymyza ýüzlenme kabul etdiler. Onun halkymynyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagy, bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegi hemde ýurdumynyň hemme tarapdaýyn sağlaşyk ösüji ugruna döwlet derejesinde ýygydaly alad edilýän üçin gahrman arkadamyza hemde arka dagly serdarymyza alkyş sözleri beýan edildi. Dawratnaçylar milli medeniýetimiziň hemde sungatymyzyň mundan meýlekde gülläp etmek üçin döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, watanymyzyň awadançylygynyň bähwidine, ähli tagallalaryny gaýgarmajakdyklaryny ananyrdylar. Watan gorawçylarynyň gatnaşmaklaryna şanly waka başynyň dawralmasy uluruk wenetli wesenni. Dawranyň dowamyny çykşedenler gahrman arkadamy Gurbanguly Berdimuhammedowyň Jewher paýkasyndan dören täze kitabyň ähmiýetli dogrusyna dur geçdiler. Bu şuňurmany mazmuny ýugran eserde insan üçin gymmatly baýlyklar bardaky beýik düşünjeler bir ýere jemlenip, adamzadyň şuwny we geljegi üçin ören mühim başlangyçlar öňe sürilýär. Dawra gatnaşyklaryň belleşleri ýalam, olarda mukaddes garaşlygymyz, hemişilik beýtaraplygymyz, merdany pederlerimiziň beýik işleri, ýurdumyzyň bede wagt ösüşleri, medeniýet, parahatçylyk, dostsugunlyk, insanperwerlik, milli duýgu düşünjeler, döwletlik hemde müňýyllyklara udaýan taryhymyz hakyna söhbet edilýär. Garaşly Türkmenistanyň ýer ýüzündäki awraýy, gahrman arkadamy Gurbanguly Berdimuhammedowyň döwlet başlygyny wezipesini amala aşyran beýik başlangyçlarynyň göz başarýar. Bu hakykat gahrman arkadamynyň täze kitabyna da özüniň giň işleýän beýany tapýar. Ömrümiň mansatly täze kitap, ýaşaýyş medeniýeti, inanç hakyna söz, müňýyllyklaryň jümüşinden gaýdýan ýol ýörelge, gadimiýete nazar, mukaddes Mekke Medine ziyaret, hemde milletiň ruhy ahlak mektebi atly bölümlerden ibaret bolup, olarda beýan edilýän garaýşlar okujuny döwletli döwranymyz, şöhratly taryhymyz, medeniýetimiz hakynaky şuňur oýlaryň dünýäsini atarýar. Şerde onun gahrman arkadamyzyň öz ömrüniň manly menzilleri hakyna gurrunlary, Türkmenistan watanymyzyň şan şöhratyny arşa götüren zamanamyzyň beýik şahsiýetine bolan buýsunjyň artdyrýar. Olarda her bir insan üçin gaýberdi bütün adamdan üçin gymmatly bolan ardy umytlar, duýgu düşünjeler, pikir garaýşlaryň beýan edilýär. Bu garaýşlar insanlary watany gulletmek, gorumak hemde ösürmek ugruna mukaddes işlerde jewtleşdirýär. Şeýlelikde bu kitaba Türkmenistan watanymyzyň ösüşli mendilleriniň kıssasy diýip aýtmaga dol esas bar. Dawralmasy Türkmenistanyň har we hukuk goraýjylarynyň aýdymsa topallarynyň aýdymçylarynyň ýerine ýetiren şowkunly çykyşlaryny dowam etdi. Berkarar watanymyzy, hormatly prezidentimiň durmuşy geçirýän beýik işlerini wasp edýän şirin owalar, maslahat atnaşýan harby gullukçylaryň watançylyk ruhuny belinde götürdi. Türkmen halkynyň dünýä nysgolyk asyrly ýölgelerini, garaşdyrdy. Beýtarap ýurdumyzyň gadanýan ösüşlerini, hemde gahrman arkadamyzyň durmuş ýoluny başlanyp ýazylan ömrümiň mansatly täze eseriň çapdan çykma münasibetli guralan dawralmasyň ahyryna, oň gatnaşanlar harby kasamy wepalykda öňümizde goýulan jogapkärlik weziplerimizi bir kimsiz ýerine ýetirip, berkarar döwletimiziň öz ygtyýarlygyny, çäk bitewligini we mukaddes garaşlygyny, hemişilik beýtaraplygyny gözümiziň görüjdeýin gorajakdyklaryny, gahrman arkadamyzyň ömrümiň mansatly kitabyna parasatly sözlerini, sargytlaryny, ünnew nisihatlaryny özlerini ýol ýörelge edinjekdiklerini ananyrdylar. Gahrman arkadamyzyň galamynyň mundan beýlegem ýitip bolmagyny, alhamynyň hemişe joşup durmagyny tüýsürekden arzu etdiler. Hemde ýurdumyzy durmuş ykdysatydan hasam ösdürmek ugruna taýsir tagalar edýän hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine hoşalyk maslahaty geçirildi. Ol hormatly prezidentimiň muzeýlere milli hukuk derejesini bermek tertibiniň we şertleriniň tasdiklanmagy hakyna resmi nama gol çekilmegi bilen bagly boldy.
Milli derecesi bolan muzeylerimizin işi, yurdumuzun we halkymyzyň milli özgürçlüğini gorap saklamagy, milli däp desurlarymyzda taryhy medeni gymmatlyklarymy işen wagt etmäge gönükdirilge, milli taryhynyň, milli medeniýetiniň, milli gymmatlyklarynyň toplumyny sergi ekspozisiýalaryny görkezge. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine, muzey işiniň hasam ilerlemeginiň bähbidine hormatly prezidentimiziň alyp berýän işlerini hoşallyklaryny belirmek maksady bilen, şeýleken muzeýlere milli hukuk derejesini bermegiň tertibiniň we şertleriniň tasdiklanylmagy hakynda resminama gol çekmek münasibetli geçirilen dabaraly maslahaty işin häsiýet mahsus boldy. Hormatly prezidentimiziň muzeýlere milli hukuk derejesini bermegiň tertibiniň we şertleriniň tasdiklanylmagy muzeýliň işgärlerini buýsandyrdy. Şolar wagtyň özünde muzey işgärlerini berkarar döwletimizde medeniýet ösdürmäge, şan şöhratyny we halkara abryny artdyrmagy, ýaş netli garaşda diýarymyzda milli mirasymyza buýsanç, söýgü we hormat goýmak ruhyna terbiýelemäge borçlanyrga. Hoşallyk maslahatyna hormatly prezidentimiz muzey ruhumynyň hasam kämilleşme uğruna alyp barýan işler üçin muzey işgärleri öz hoşallyklaryny beýan etdiler. Yurdumyzyň döwlet siýasatyny daşky urşaw goramak boýunça şäherlere tebigaty aýyuly garamagy hemde bioköptürlügi üçin etmäge aýratyn ünserliýär. Bular barada gurrunlar geçirilen hoşallyk maslahatlarynyň esasynda düzeyim. Birleşen Milletler Guramasynyň eglan eden şäherlerdäki baglar adly başlangyjyna bag ekmek çäreler arkaly gollaw we oňa goşan goşandy üçin Aşgabat şäherine halkara guwanamanyň gelip gowuşma münasibetli hoşallyk maslahatlary geçirilip, olar ýokary ruhlentligi beslenýär. Yurdumyzda şu ýylyň mart aýyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna geçirilen Ähli halk bag ekmek dabarasy Türkmenistanyň ekologiýa ulgamyny öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmäge ygradlygynyň aýdyň suwutnamasydyr diýilip çykyşlarda bellenildi. Döwlet başdanmyzy yurdumyzyň daşky urşaw goramak we ekologiýa howpsuzlygyny öpçün etmek babatdaky tagallarlarynyň halkara derejesinde ikrar edilýänini şaýatlyk eden bu siýasy üstünlük yurdumyzda ähli urlarda belen sepgitlen gadanylýan görkezge. Köp ýylyň dowamyna Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy bilen bilelikde yer ýüzüne durnukly ösüşi gadanmagy gönükdirilen maksatnamalar we taslamalar amala aşyrga. Bu hyzmatdaşlygyň esasy urlarynyň biri ekologiýa howpsuzlygynyň ýokary derejesini öpçün etmek bolup durýar. Bu köp ugurly we toplumlaryň işde şäher we owa ýerlerini, tokoý dowlaklaryny öwürmek aýratyn möhüm bolup durýar. Türkmenistan bu orda milli tokoý maksatnamasynyň ýurt derejesindäki işini ulgamlaryň esasy alyp barýar. Ekologiýa ulgamyny möhüm halkara başlangyçlaryny öňe sürmek bilen Türkmenistan bu ordaky iri taslamalaryň we maksatnamalaryň durmuşa geçirilmegine, howaň üýtgemek barada hereketleň utgaşdyrylmagyna işin gatnaşýar. Maslahatlarda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň ýurdumyzy bagy we sanlygy öwürmekde, milli tokoý maksatnamamyzy üstünlikle durmuşa geçirmekde, nusgaly işleň amala aşyrylýan barada bellediler. Köp ýylyň dowamyna hormatly arkadamyzyň başlangyçlary esasyna Türkmenistanyň 145 millionyň gowrak bag nakallar ekildi. Bu iş bizim yurdumyzda aýratyn howa dowlaklarynyň emele gelmegini öpçün etdi. Sebitde arasy gowan ýokary derejede bolmagyny, tebigatyň aba saklanyp galmagyny gollaw berýär. Maslahatlara gatnaşyjylar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ýurdumyzy durmuş ykdysatydan ösüşleri beklegen ýylt bähbitli işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi we Türkmenistanyň kerdeşleri arkadaşlyklarynyň milli merkez tarapyndan ýylyň bolumy 2022 ýylyň terbiýeçisi 2022 bätleşiginiň döwlet tapgyry jemlendi. Okuw terbiýeçilik işleri bilen bagly alşylan sowal jogaplardan mugallimlaryň okuw başaryny açyp görkezýän elektron ýazgylar resmi namalar gözden geçirilenden soň bätleşigiň ýeňje saýlandy. Ýylyň mugalimi hormatly dereje Ahal vilayetiniň Akbuğday etrabynyň 1-nji orta mektebiniň biologiýa mugalimi Gulnar Amanowa, ýylyň terbiýeçisi hormatly dereje Aşgabat şäheriniň 14-nji çağlar bagynyň terbiýeçisi Maral Çogdar we münasip boldy. Ýeňjilere Bilim Ministrliginiň hormat haty hemde kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň sowgatlary dabarary ýagdaýda gowşuruldy. Hormatly prezidentimiz watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyny we mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygydarly ýokurlanmagyny türkmen telekeçileriniň möhüm orny eýleýändigini aýratyn nyktaýar. Mälim orşýaly güneşi diýarymyzyň telekeçileri milli ykdysadymizy ösdürmäge münasip goşup dürli podoklarda netijeli işler alyp barýarlar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň we partiýasynyň agdaty bolan Balkanawa şäherindäki Batlyk Adam hususy kärhanasynda da islegli ölümleri öndürmekde ihlasy zähmet çekilýär.
Hormatly prezidentimizin hususy ulgamy ösürmäge berýän himayet gollawlary bilen ruhlanyp zähmet çekýän batlyk adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri häzirki wagtda halkyň arkadaly zamanasy ýeriniň ruhuny münasibi işler bitirmem hütdesinden gelýärler. Kärhana bölümlerinde oturdulan täze innowasion tehnologiýalar, ýagny paýta süýmünden ýüplük egriji, taýýar ýüplükler boýamaga niýetlenen hemde jorap örçü enjamlar daşary ýurtlardan satyn alynıp, gurnulypdyr hemde olaň saz kadaly işlemegi üçin edilýär. Hususy kärhanaň ýüplük önümçiligi bölümine zähmet çekýän hünärmenliň irgensiz tagallalaryny etijetine her günne 10,5 tonna goly ýokary hilli ýüplük taýýarlamak baradaky meýilnama üstünlükli ýerine ýetirilýär. Kärhanada öndürilýän ýüplükleň agramly böleginiň daşarky bazarlara ugradylýany aýratyn belenilmägi nasip hakykatdyr. Hususy kärhanaň ýüplük boýagy hemde jorap önümçiligi bölümlerine işler talaba laýyk alınıp barylýar. Has kämil enjamlar bilen öpçün edilen boýag bölümine häzirki wagtda her gece günnüzde dürli renklere boýalýan ýüplükleň umum möçeri 5 tonna deňelýär. Iň bir kämil enjamlar ornaşdyrylan jorap önümçiligi bölümine bolsa, her gece günnüzde taýýarlanylýan jorap çöwütleriniň sany 50 000 ýetýär. Munyň özi bu ýerde her ýyly adynan 18 million sany jorap çöwütlerini taýýarlamagy mümkinçilik berýär. Bu bölümdäki taýýarlanan jorap çöwütlerini ýuwjy, guradagy, ütükleýji hemde olara görnüş beriji kämil enjamlaryň tiltimatlaryň ählesi yerli hünärmenler tarapyndan başarnykly işledilýär. Halkyň arkadaly zamanasy ýerini ýokary zähmet üstünliklerini besleýän hususy kärhana hünärmenleri ýurdumyzda terekeçilik ulgamyny ösürmäge giň mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezidentimize alkyş aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň taýsir taýlalary netijesinde ýurdumyzda amala aşyrylýan giň möçbel özgörtmeleriň şägini, terekeçilik ulgamyny, bazar ykdysady şertlerini bätişik okyp önümçiligi ýoly goýmakda uly işler durmuşa geçirilýär. Mara welatynyň wekili Wadyr etrawynyň çäýine ýerleşýän Akbulut harit nişanly hojalyk haritlaryny öňürýän Türkmeniň Rysgalatly hususy kärhanasynyň önümçilik bünýadynyň giň edilmegi netijesinde halkyň sarp edýän haritlarynyň uly tapgyry öňürilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe terekeçilik ulgamy we olaň önümçiligi hil taýdan ýokary derejäge göterildi. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda kiçik we orta terekeçiligi ösürmek baradaky edýän biýmeçeri aladalarynyň ruhlanyp zähmet çekýän terekeçiler önümçiligi täze kuwatly tehnologiýalar ornaşdyrma arkaly daşary ýurtlardan getirilýän önümlen orun tutup bilýän yerli haritlary öňürmek, olaň möçerlerini artdyrmak işlerini ýola goýýarlar. Türkmenistanyň Senagatçylar we Terekeçiler Birleşmesiniň agzasy Wekil Wadyr etrawynyň çägindäki Akbulut harit nişanly hojalyk haritlaryny öňürgen Türkmeniň Rysgalatly hususy kärhananyň ýokary önümçilik kuwatly önümçilikleň hataryny görkezmek bolar. Häzirki wagtda bu hususy kärhana önümçilik bölümleri daşary döwletlerde öňürilen kuwatly tehnologiýalar toplamy bilen öpçün edipdir. Önümçilik kuwaty ýokary bolan bu enjamlar awtomatik usulla dolandyrylyp, olaň hünärmenler tarapyndan sağlaşykly işledilmegi netijesinde bu ýerde dünýä rüňlerine laýyk gelýän önümler bolan çagarlyklarynyň çygyly süpürgüçleň hemde egin eşki ýuwjy we tämirleýiji terişdelen uly tapgyry öňürilýär. Kärhanada ekologiýa taýdan arasa matadan taýýarlanylýan çaga bedenini tämirleýiji, derini ýumşadyjy, çyglandyryjy, egin eşikleri arasa reji hemem olara ýakymly iýit beriji, bu hojalyk haritlary özüniň ýokary hilligi bilen tapawutlanýar. Haritlik derejesi ýokary bolan hemde dürli görnüşli döwrebap gaplara gaplanan bu haritlar el ýeterli bahadan ilatymyza ýetirilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe bu hususy kärhanada senagat we günnelik sarp edilýän önümleň bir neçe görnüşleri öňürilýär. Kärhananyň tutuşlygyna daşary döwletleň belli kompaniýalarynyň ýokary tehnologiýaly enjamlar bilen öpçün edilmegi, halkymyza zerur bolan ygtybarly önümleri öňürmäge giň mümkinçilik döredýär. Bu ýerde Akbulut harit nişanly diýişara salaji terişdelen bir neçe görnüşleriniň öňürilmegi kärhananyň işçileriniň halkymyzyň hojalyk önümlerine bolan ösen esleglerini ýygyderli öwrenýändiginiň aýdyň subutnamasy. Kuwatly enjamlaryň kömegi arkaly öňürilýän bu döwrebap terişdelen diýişleri tämirlemekde ähmiýeti örenuli. Ýergelenne kärhanada yerli çymarlar peýdalanma arkaly dürli görnüşli päkleri öňürmek işleriniň sağlaşykly ýoly goýulanyny aýratyn bellemek gerek. Kärhanada köp maksatly önümçiligiň geňeldilmegi netijesinde ösümlik ýağlaryna dürli hoşwa ýetli goşunlar goşmak arkaly dürli aramda hojalyk sabunlarynyň 3 50 ýügüji sabunlaryň 11 bakteriýalardan goraýjy gaty we suwuk sabunlaryň 4 goru we adaty taşlar üçin şampunlaryň 4 görnüşi öňürilýär. Kuwatly enjamlaryň sağlaşykly işledilmegi netijesinde öňürilýän hojalyk we senagat önümleri haritlik derejesi ýokary bolan gödegeligli gaplara gaplanýar. Bu önümleri gaplamakda zerur bolan polietilен gaplarym kärhananyň kuwatly enjamlary arkaly taýýarlanýar.
Kerhanada bakteriyalardan goraýjy atmanatly çeýgli süpürgüçleň 8 görnüşi öňürilge. Bu kerhanada otoglary ýakymly iýit berejek hemde aýyna arasylaýja terişdeler öňürilge. Bu önümler tokuy tämizligi, deňiz howaty hemde beýleki hoş oýytly tebigat ösümlikleriniň atlary ýaly döwrewap atlary bilen atlanyrylýar. Kerhana öz taýýarlaýan ýokary hiligi ekologiýa taýdan arasy önümleri bilen içerki bazarlarymyzda üpçün etmek bilen bir hatarda daşary ýurt bazarlaryna da eksport edýär. Bu hususy kerhanaň işçileri telekeçiligi ösürmek barada ediýän aladalary üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Yurdumuzda ýüpekçilik ösürmekle uly ähmiýet berilmegi bilen soňky ýyllarda bu orada ýokary netijeler gazanýar. Ýüpekçilik ösürmek bawaty dördülýän giň mümkinçilikleriniň çäklerini piýläniň taýýarlanyşy ýyl saýyn artdyrylýar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyny ahaly welaýatynyň ederimen ýüpekçilerim jogapkärli döwürdi. Ýüpek gurşuklaryny talabalaryk ididip, olardan ýokary hilli piýle almakda netijeli işler alyp barýarlar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne hormat prezident bilen ýurdumyň dökme pudunyň esasy çygmary bolan piýleň mukdaryny artdyrmaklygy, şoň netijesinde ýüpekçiligi ösürmek barada taýlatyny, bu urda zähmet çekýän piýleçkärenişleri ýakynyň edýän himayet golluglaryny, ruhlary galkynyny ahyry welaýatynyň Akbuğday tarapynyň azbir ýüpekçkärenişleriniň şuň nurky dowam edýän piýle möhümini alyp barýan işleri barha giňgerme eýbolýar. Hıtırdılı ve jogapkärli iş hasaplanýan ýüpek gurçuklaryny idetmegiň taraplaryny oňat başgarýan ýüpekçiligiň bu işe çekilmegi gazanylýan iş netijeleriniň ýokary bolmagyny ähmiýeti ulduryp. Şuňlary ihlasy zähmet çekýän ýüpekçiler ýokary hilli piýlanyň taýýarlanmagyny üçetmek maksady bilen ýüpek gurçuklaryny gadaly idegi diýerler. Şoň netijesinde häzirki wagtda welaýatyň ähli etraplaryny ýüpek gurçugyny iýdetmeklik giýje unydyň dowamyna talaba laýyk alynıp barlýar. Jogapkärli möhüme guramaçylyk ýerşen ahly welaýatynyň Akbuğday tarabynyň ýüpekçileri ýüpek gurçuklarynyň iýdedilýän jaýlarynyň täminligine, olaň ýylylyk derejesiniň gadyr saklanyşyna aýratyny ähmiýet berýärler. Bu urfa işleň has hem ilerlemegine eterge berýär. Şeýlelikde piýleçkärenişleň ihlasy zähmeti bilen şu ýyly welaýatda piýlanyň bol hatyry ýetişdirilýär. Häzirki günlerde welaýatyň beýleki etraplaryna hem ýüpek gurçugyny iýdek etmek işleri gyzgylanyp dowam edýär. Ýüpekçiligi ösürmegiň esas şertlarynyň biri ýüpek gurçugynyň iýmiti bolan tuğ dagaçlarynyň teri ýapraklarydyr. Tuğ dagaçlaryny ösürmeklik işemi welaýatda ýol goýuldy. Piýle taşyrmak boýunça şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlikli berje etmek üçin welaýatyň ýüpekçileriniň çekýän asyrly zähmetleri olaň öz öňünde goýan maksatlaryna ýetjekdiklerine bolan anam artdyrýar. Yurdumyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünni halkara jaz güni münasibetli aýdymsaly dawra geçirildi. Munyň özi hormatly prezidentimiň taýlaty bilen watanymyzda halkara ähmiýetli synawaty aýratyn sarpa goýulýanynyň we milli medeniýetimizi halkara hyzmatdaşlygyna möhüm ornuň değişidiginiň nowatdaky beýany urildi. Häzirki döwürde halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm orny ýeleýän aýdymsal synawaty ötüşiň täze derejesine çykdy. Asyrlaryň dowamyny döwürler we nesiller baglanşdyran sınawat häzirki wagtyň esasy ruh gymmatly hökümini ikrar edildi. Bellenşýäli sınawat ustadlarynyň ruhy dörejiliginiň gudraty hasan belentdir. Şeýlelikde çeper dörejilik zekini özüniň tutuş durky bilen ýüze çykyp, gözellik dünýäsiniň öz bolşugyny alamatlanýar. Bellenşýäli sınawat dünýä halklarynyň hemmeti üçin düşünükli gymmatly hasaplanýar. Adam durmuşynyň her bir pursatyny synawadyň durly görnüşlerini, şol sany saz synawatyna aýratyn gadyr goýulýar. Çünki saz synawaty adamlar beýik işlere, asyrly maksatlary ruhlandyrýar. Yeri geleni aýtsak, jaz synawaty medeniýetiň aýdymsalyň aýrylmaz bölegine urilip, ol dünýä ýurtlaryny uly meşgullygy boldy. Jaz synawadyň tarapdarlary bu ugruň döwrewap dörejesde ösürilmegi we ýygydarly kämilleşdirme ugrunu werur tagalar edýärler. Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde geçirilen konsertde çykşadan artistler biziň ýurdumyzda da jaz synawatynyň sarpasynyň belen tutulýanyny has aýdynlygy bilen görkezdiler. Usta skripkaçylar, ýurdumyzda giňden tanalýan estradaçylar we meşhur sazanarlar özleriniň ihlasy, zehini bilen jaz synawatynyň durly ugurlary boýunça ajaýyp çykyşlar ýaglanyrdylar. Konserde tomoş edýänler jaz synawatynyň muşdoklary ýurdumyzyň ustad sazanarlarynyň, artistleriniň çykyşlaryna ýokary baha berdiler. Munyň özi türkmen sazanarlarynyň synawatyň durly ugurlary boýunça ustadlyk derejesine ýetenlikleriniň aýdyn beýanyny urly. Konserde gatnaşyjylar ýurdumyzda synawatyň durly ugurlarynyň ajaýyplyklaryna tomoş etmek, aýratynam jaz synawatyny ösürmek urny döwlet derejesine alyp edilýän üçin hormatly prezidentimiň hoşçalyk sözlerini aýtdylar. Jaz synawatynyň durly görnüşlerini ýerine ýetiren türkmen artistleriniň çykyşlary ören täsirli boldy.
Çünkü sınıwtyň jadyleýy owady milli medeniýetiň aýratynlyklaryny utgoşup, tomoşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler galdyrdy. Hormat amlarny orsa ýurdumyň ulatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 30 aprelde saat 20-den 1 maýda saat 20-de boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanış bolan. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, ýagyş ýagara, ýyllarym çakma mümkin. Demirablyk gün matardan tile sekundda 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 13-18 gradus, gündüzüne 19-24 gradus. Kenarky taraplaryna orta 14-19 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, ýagyş ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirablyk gün matardan tile sekundda 10-15 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 17-22 gradus, gündüzüne 21-26 gradus. Günorta günnäre taraplaryna orta 30 gradus şeýle maýl bolar. Mara welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, Demirablyk gün matardan tile sekundda 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 19-24 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, Demirablyk günnäre tile sekundda 10-15 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 21-26 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýl bolar. Daşowdy welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup, ýagyş ýagar. Demirablyk günnäre tile sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 16-21 gradus, gündüzüne 22-27 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut hawa bolup, ýagyş ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirablyk gün matardan tile sekundda 9-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gijesine 18-20 gradus, gündüzüne 21-23 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň birine magnet hadisasynyň gowşok täsirde saklanmany arşylýar. Edil watanaşlar, ýat basyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtkäp durýanlygyny nazara alyp, basylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeldeki ýadarky wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 4 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyl burun örtügini ulanmakly maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban ileşler. Bulary berk berja etseňiz, ýylyň issenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe, ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tişler ötsenýär. Ýakly tişleriň ödenini bolsa halkyň bähfidi. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil adamlar.